Men özüm indi jirni yaratdım, kuşlarını, hayvanlarını yaratıp üstüm, avulunu, tabiatını yarattım. Terbiye şunday bolgan, şoňa öýretip üstirgenler göräsiň şulay bekemi. Ýandan soň indi inkubator degen eýberler bilen kyzyksanyp gitdim. Onuň bilen indi şundap bir işi başlaganda indi 8 ýyl teräsip primерно. 100 başlap broiler çibi bar ýa-ni, olaryny şekerterge girip, ýana da bar, üz da bar, tawuklary da bar. Ondan soň indi tawuk kakaldary diýip bizning yumurtalaryny indi тоже çygardım, çibiler çygardyk indi. İnkubatordan çibiler çıga, bozlar çıga, urdekler çıga diýdik şulay bitime. Turmuş ýetişede häzir işi köp, ýasap goýanlar ýerdem ýeti ýüzünden de indi elbetde joýly men şonday çibi ýokydyran, gaç ýokydyran, mana indi pozny da ýylkyrga tiýiş diýip ýasadym, planlaşdyrdym çünki diametri 60 santimetrden kiň tugul, poz ýylky üçin 60-dan kiň bolýar tiýiş tugul. Yani indi munda bizning 157 balşik kirdi. Elektromotory kirjuu maşynasyna 14 000 halla baryp berýärdigan ýokşasa. Ana indi özüniň remine bilen külep goýdum. Solmy eken olany goýuşynda ýalty edip tutar. Hem indi internetden indi dimmer zakaz aýtdym diýip